Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda Aşgabatyň we Marynyň döwlet dukanlarynda adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Aşgabatda satylýan towuk buğdy sanlyja adama ýetýär. Maryda un, ýağ hepdede bir gedek satywa çykarylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan we Marydan habar berýärler. Şuň saat 10 töwereginde Tekebazardaky döwlet dukanynda towuk buğdy satuwda peýda boldy. Ýöne aradan 15 minut geçmänkä bir gutu towuk buğdy satylyp gutordy. Ol ondan gowrak adama ýetdi. Öýlen saat 4 töwereginde towuk buğdy 32-nji dukanda da satyldy. Satywa çykarylan towuk buğdlarynyň sany 15-den köp däldi. Olam desine gutordy. Towuk buğdyny günüň dowamında 2-3 sapar satýarlar we onuň wagty hem näwelli diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 17 fevralda gurrun berdi. Onuň sözüne görä towuk buğdy satywa çykarylanda ondan her adam 2 sansyny satyn alyp bilýär. Onuň kilogramy 10 manatdan bahalanýar. Ýöne ortaça 1 kilogram 200 gram bolýan bu 2 towuk buğdundan adatça 250-300 gram buz çykýar. Ol döwlet dukanlarynda un, ýumurtga, şeker we ösümlik ýagy ýaly ilatyň uly üslegi bilen alýan ady karitlarynyň hem käte satywa çykarylýandygyny, ýöne onuň desine gutorýandygyny aýdýar. Azatlygyň Mardak habarçysy şoňa meňdeş ýagdaýyň bu welaýatda hem gaýtalanýandygyny belleýär. Onuň sözüne görä un hepdede diňe bir sapar satywa çykarylyp, şonda 20 halta un getirilýär. Onuň bir haltasy 50 kilogram bolup, adam başına 5 kilogram un satylýar. Ýağ hepdede bir sapar satywa çykarylýar. Şonda 30 baklaşka ahal ýagy getirilýär. Adam başına 1 litr satýarlar. Ýöne ol hemme adama ýetmeýär diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de ol gyt haritlar satywa çykarylanda satyjylaryň nowatlary gizlemek üçin aljylardan arka tarapdaky gapylarda nowaty durmagy talap edýändigini hem belleýär. Paýokly haritlar gelende dukanyň baş gapysyny içinden gulplaýarlar we arka gapdaldaky gapydan harit satýarlar. Nowatlary ýaşyrmak üçin görülýän bu çäre Mary şäheriniň Owsan köçesindäki 44-nji, Kemine köçesindäki 1-nji we Mir köçesindäki 10-njy dukanlarda gaýtalanýar. Bu ýere paýokly haritlar gelende nowatlar hassa artýar. Adamlardan saat 5-den nowat belleýärler. Esasanda un berilende adamdan 50 adam üşär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Marly habarçy aýtdy. Türkmenistanda 3 ýyla goraý wagtary dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun welaýatlarynaky hemde paýtaxt Aşgabatdaky döwlet dukanlarynda un, çörek, şeker, ösümlik ýagy we towuk buğdy ýaly azyk haritlarynyň gytçylygy dowam edýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary dukanlaryň öňündäki nowatlary açaçan boyun almaýarlar.